Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2016-njy ýylyň 8-nji apreli hepdeniň anyny güni. Habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gözel Hudaýberdiýew alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Ortiýatyň baş prokuraturasy dopingga garşy bütün dünýä agentliginiň garaşsyz komissiýasynyň Ortiýatyň sportda dopingin gulanylmagyny ýedirderli ýaşarýanlygy baradaky hatawaty boýunça derňe geçirmekden ýüz öwürdi. Ortiýatly sportçylar gadagan edilen dermanlary döwletiň goldamagy bilen ýedirderli ulanýanlykda aýyplanypdy. Türkmenistanda durmuş gurmak isleýänler munyň üçin WIC infeksiýasy boýunça barlygdan geçmeli bolarlar. Täze kanunyň hagdyn maşgalaryň gurulmagy üçin berýär bolan şertleri öğretmek. WIC infeksiyasi ýokşan çağalaryň dünýä ýylmygynyň öňüni almak maksatlarynyň uğralýanlygy aýdylýar. Türkmenistanda däbi öwrülen tigirli ýöriş gatnaşyjylar üçin näçe durýar? Diňe tigiriň özde oňa gyrýan bir sport formasy bar, hem de kelläge ýetýän kaska bar. Welkete üstünki 850 manda durýar. Şuň biz bu beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölегine başlamadan ozal täzelikler bilen tanyşyp bolun. Gretsiýa Ýewropa barýan migrantlaryň akymyny gowşatmak boýunça Ýewropa bileşigi bilen ulalaşylan planyň çäginde Türkiýe ýene 45 sany migranty ýerdi. Migrantlar alyp barýan gämi Gretsiýanyň Lesbos adasyndan 8-nji aprelde ýerden uğrady. Esasan Pakistanlylardan ibarat migrantlaryň 202 adamlyk birinji topary 4-nji aprelde Türkiýe barypdy. Şol güniň özünde de Siriýalylaryň birinji topary Germaniýa we Finlandiýa açdy. Ýewropa bileşiginiň Türkiýe bilen baglaşan ulalaşygynyň esasy 20 martdan soň Türkiýeden Gretsiýa geçen ähli migrant Türkiýe gaýtarlar. Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan bu dowam etdirilmeli bir proses, onuň tahyk şertleri hem bar diýdi. Burada da takip edilmesi gereken bir süreç var. Gretsiýadan Türkiýe'ye verilen her migrantyň yerine bir Siriýaly migrant Türkiýeden Ýewropa bileşigine kabul ediler. Ankara Gretsiýa bir kanun geçen ähli migrantlary şol sanda Siriýalylary ýzyna gaýdybalar öz tarapyndan Ýewropa bileşigi Türkiýanyň özünden müňlerçe Siriýalyny kabul eder. Şeýle de Ankara maliýe kömegini artdyrar, wizasyz düzgünüň girdilmegini tizleşdirer hem ýurduň Ýewropa bileşigine agza bolmak gepleşiklerini ilerleder. Ýewropa bileşiginiň we Türkiýanyň arasyndaky ulalaşyk adam hukuklaryny goraýjy toparlar tarapyndan ýazgyryldy we zerur taýýarlyklaryň ýokdugy baradaky aladylanmalary artdyrdy. Siriýada adam hukuklaryna gözükçülük boýunça topar Siriýanyň Azat armiýasynyň şygary astyna töweşýän gozulanyçylaryň 7-nji aprelde Islam döwleti toparynyň töweşijilerine garşy güýçli töweşlerden soň Al-Ray şäherini öz gözükçüligine alandygyny habar berdi. Al-Ray'ın ele salynmagy bölünen Aleppo şäheriniň üstündäki töweşlerde gozulanyçylar üçin üstünlik bolup durýar. Al-Ray'ın ele salynmagynyň gozulanyçylaryň Türkiýeden gelýän üpçünçilik ýolunyň howpsuzlygy üçin hem ähmiýeti bar. İslam döwleti toparynyň söwüşçileriniň bu ýeňilişi olaryň regionda geçen ýylyň may aýyndan bäri gazanan öňügdüşliklerinden soň ilkinji şowsuzlygy boldy. Geçen ýyl Islam döwleti topary Türkiýe bilen terhetdäki azas geçilgetine goly giňişlikleri basyp alypdy. Gazagstanyň jurnalistler bileşiginiň we Milli Press klubynyň ýolbaşçysy Seyit Gazy Matiýew keselhana düşdi. Pul ogurlamakda we salgytdan gaçmakda aýplanan Matiýew fevral aýyndan bäri öý tutsagligynda saklanýar. Almatynyň ýürek keselleri öňçe merkeziniň resmiýleri Matiýewiň güýçli kan basyşy bilen 7-nji aprelde keselhana düşenligini habar berdiler. Ol 22-nji fevralda tutsak edilipdi. Almatynyň sudy onuň sud edilýänçe öý tutsagligynda saklanmagy barada höküm çykarypdy. Gazagstanyň korrupsiýa garşy agentligi Matiýewiň ýöňkelýän aýplamalary boýunça günäli tapylan ýagdaýynda onuň 10 ýyl türme tutsaglygyna höküm edilmeginiň ähtimallygyny aýtdy. Matiýew özüniň begünädigini aýtýar. Adam hukuklaryny goraýjy guramalar onuň ýydarlanmagynyň jurnalistleriň bileşigine ýolbaşçylyk işi bilen baglydygyny aýdýarlar. Islam döwleti toparynyň Liwiýadaky sany 2 hesse köpeldi we
4000'den 6000 aralygyndaky sana yetdi diýip Birleşen Ştatlaryň Afrika boýunça harby ýolbaşçysy general David Rodriguez 7 aprelde aýtdy. Islam döwleti topory Newte we Demirgazak Afrika döwletinde durnuksullygy güýçlendirdi we özüniň Irakda hem Siriýada gylan eden halifatynyň mekanyny öwürdi. Libyada esasanyň Bengazi'de we Berna'da yerli ýaragly söwüşçiler Islam döwleti toporyna garşy görüşýärler we onuň ýaýbanlanmagynyň öňüni almaga çalışýarlar. Islam döwleti toporynyň Libyada diktator Muammar Kaddafi'niň NATO'nyň goldawy bilen çetleşdirilmegenden soňky bulan buzarlykdan peýdalanyp täsirini artdyrmagyna Ýewropa we Birleşen Ştatlar ençime aýbary uly aladalanma bildirýärler. Birleşen Ştatlar fevral aýynda Libyada Islam döwleti toporynyň türgünleşik bazasyny bombalamagyndan soň ýurtdaky ýagdaýa halkara harby güýçleriniň goşulmagy baradaky çaklamalar güýçlendi. Rodriguez howa hüjümleriniň amala aşyrylmagynyň ähtimallygyny aradan aýyrmady. Orsiýatyň baş prokuraturasy dopingga garşy bütün dünýä agentliginiň garaşsyz komissiýasynyň Orsiýatyň sportda dopingiň ulanylmagyny ýygyderli ýaşarýanlygyny öňe sürýän hasabaty boýunça derňew geçirmekden ýüz öwürdi. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň täzelikleri bilen tanış bolduňuz. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeliginde başlaýarys. Orsiýatyň baş prokuraturasy dopingga garşy bütün dünýä agentliginiň garaşsyz komissiýasynyň Orsiýatyň sportda dopingiň ulanylmagyny ýygyderli ýaşarýanlygy baradaky hasabaty boýunça derňew geçirmekden ýüz öwürdi. Orsiýatyň sport boýunça ministri Vitaliy Mutko iş gozgamak üçin kanun nukdaý nazaryndan düpli faktlaryň ýokdugyny aýtdy. Soňky aýlarda atletika boýunça halkara ýarışlardan çetleşdirilen Orsiýatyň daşyndaky doping bilen bagly soňky täzelikleri habarçymyz Arat Perwişden dinläýälim. Orsiýatyň sport ministeri ýurdun prokurorlarynyň dopinga garşy bütün dünýä agentligi WADA-nyň Orsiýatly sportçylaryň dewamly doping ulanýandygy baradaky hasabatyny barlandyklaryny ýöne resmi derňew geçirmekden ýüz öwrendiklerini aýtdy. Sport ministeri Vitaliy Mutko 8 aprelde Mendiňe baş prokuroryň agdalýan hasabaty öns bilen barlap pis bir halatda iş gozgar ýaly ýekejede kanuny esas tapmandygyny aýdyp dedi. WADA-nyň 2015-nji ýylyň noýabrynda çykaran 335 sahyfalyk raportuna Orsiýatly sportçylar gadagan edilen dermanlary döwletiň goldamagy bilen ýygyderli ulanýanlykda aýyplanypdy. Bu aýdylýanlar Orsiýatyň Atletika Federasiýasynyň wagtdaýyn halkara ýarışlaryndan mahrum edilmegine getirdi. Hasabat ýaýradylandan soň prezident Vladimir Putin bu işlerde döwletiň eliniň bardygyny reddedip jogapkärçilik şahsy bolmaly diýse-de, ýurdun sport ministerine bu mesele uly öns bermegi tapşyrdy. Putin biziň özümiziň eşerde derňew geçirip halkara antidoping strukturalary bilen açyk, muny nöktap aýtýaryn, açyk we professionallyk bilen hyzmatdaşlyk etmegimiz zerur diýdi. Orsiýa şondan bäri sportçylaryň ýarışlardan çetleşdirilmegi baradaky karary üýtgetmekleri üçin halkara resmilerini yrmaga dyrjaşýar. Ony hassa aladalandyrýan sportçylaryna awgustda Braziliýada Rio de Janeiro'da geçecek Tomsky Olimpiada oýunlaryna ýol berilmeligi. Ösümüzdäki ýyl Orsiýatyň 30-dan adyk sportçysy şol sanyna Maria Sharapova da meldonium ulananlykda tutuldy. Sport ministeri Mutko 8 aprelde ta sabar gullugyna 1 ýanwarda qadagan edilen meldoniumyň ulanmalygy üçin mühim üýtgetmeleriň giýdilendigini aýtdy. Ol eger bir sportçy ýa sportçylar topary oktýabrda, noýabrda meldonium ulanan bolsa, onuň ýokundulary tapylarmy ýa tapylmaz, muny bilemzok diýdi. Mutko Sports Fact websaýtyna beren interwýusynda Orsiýat WADA-nyň beren maslahatlaryny ýerine getirip gelýär. Biz WADA-nyň Orsiýatyň dopinga garşy agentliginiň işlerini toktatmak baradaky karary bilen ılalaşdyk diýdi. Ýöne WADA-nyň raportunyň awtory Dick Pound ýagdaýa Mutko'nun hyýaly umytly garanok. Ol 7 martda girdilen üýtgetmeleriň ýüzlüýdigine salgylanyp Orsiýat Rio'ga dolanyp bilmese gerek diýdi. Habarçymyz Arat Perwişiň maglumatyny dinlediňiz.
Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanda durmuş gurmak isleýänler munyň üçin mundan beýlek WIC infeksiýasy boýunça ýürite barlygdan geçmeli bolarlar. Türkmen mediasy kabul edilen çäreniň sagdyn maşgalary döretmek maksady bilen düşündirdi. Agdalan kanun barada has dolurak maglumatlary kardeşim Ýowşan Anugurwandan diňdäli. Türkmenistan'ı öýlenjek, durmuşa çykjak ýaşlar resmi nikahdan ol, indiden eýlek WIC infeksiýasy boýunça medisina barlygyndan geçmeli bolarlar. Türkmenistanyň döwlet eýçiliginiň häkimet botunyň berýän maglumatyna görä, Aşgabatda şu kepde kabul edilen täze kanun durmuş gurjak jübitlerden başga gan tapşyrýan donorlary, göwreli aýallary, türme jazasyny çekýän tutsaglary, iş wizasyny almakçy bolýan daşary ýurt raýatlaryny, şeýle-de jynsy gatnaşyklar arkaly geçýän keseller bilen keselläň näsaglary, neşekeşlikde guman edilýän raýatlary WIC infeksiýasy boýunça medisina barlygyndan geçmäge borçly edýär. Täze kanunyň sagdyn maşgalalaryň gurulmagy üçin zerur bolan şertleri döretmek, WIC infeksiýasy ýokşan çağalaryň dünýä inmeginiň öňüni almak maksatlaryndan uralýanlygy aýdylýar. Täze kanun adamda spid keselini, immun ýetmezçiligini döredýän virusyň ýokuşmagyna garşy görülmeli profilaktik çäreleriň hukuk, guramaçylyk we ykdysady esaslaryny kesgitleýär diýip habarda edilýär. Kanuna laýyklykda Türkmenistanyň raýatlarynyň şeýle-de respublikanyň çägine ýaşaýan daşary ýurtlaryň we raýatlygy bolmadyk şahslaryň meýletin konfidensial, anonim ýagdaýda Türkmen döwlet saglyk edaralaryna WIC infeksiýasy boýunça medisina barlygyndan geçmäge hukuklary bar. Şonuň bilen bir wagtda Türkmenistanyň Saglygy goraýyş we Derman Senagaty ministrliginiň kesgitlemegini epidemiologiýa alamatlary bolan ýagdaýyna Türkmenistanyň raýatlary, ýurdun çägine ýaşaýan daşary ýurt raýatlary we raýatlygy bolmadyk şahslar kanun esasyna WIC infeksiýasy boýunça medisina barlygyndan geçmäge borçly edilýär. Emma daşary ýurt döwletleriniň diplomatik wekilçilikleriniň we konsulluk edaralarynyň işgärleri Türkmenistanyň çägine diplomatik artykmaçlyklaryndan we elli girilmezlik hukukundan peýdalanýan şahslar WIC infeksiýasy boýunça konfidensial medisina barlygyndan diňe öz razylyklary bolan ýagdaýyna geçirilip bilinär. Egerde bir adama WIC infeksiýasy ýokşandyr diýip çak etmäge ýeterlik esas bar bolsa, kanun bu hili adamlaryň WIC infeksiýasy boýunça medisina barlygyndan mejburi ýagdaýda geçirilmegini nazarda tutýar. Bu hili ýagdaýda barlyg medisina derneginden geçirilýäniň ýa-da onuň kanuny wekiliniň razylygyny almazdan geçirilýär. Egerde ol ýa-da beýleki adamda WIC infeksiýasy ýüze çykarylsa, näsaga döwlet kepilligi, onuň hukuklary we borçlary şeýle-de sosial psikologik golluk barada dol maglumat berilýär diýip täze kanun barada habarlarda aýdylýar. WIC infeksiýasy ýokşan we spid bilen keselläň adamlara Türkmenistanyň Saglygy goraýyş ministrliginiň karary esasynda ýaşaýan ýerlerini dispanser hasabyna almak şerti bilen medisina kömegi berilýär. Şonuň bilen bir wagtda bu kanuny bolan adamlar ýurt kanunçylyk esasynda jogapkärçiligi çekiler. Kardeşim Ýowşan Anugurwanyň maglumatyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Türkmenistanda durmuş gurmak isleýänlerden WIC tynagyndan geçmegi talep edýän kanuny siz nähili garaýarsyňyz? Dogrusy ady bilen bize gowşan bir tesbirde berekella diýdirjek kanuna däl para bersen kanuna seredýän ýok diýen mazmunly pikir öňe sürilipdir. Hormatly radio dinleýijiler, agdalan kanun barada siz nähili pikirde öz pikirleriňizi paýlaşmak üçin Azatlyk radiosynyň azathabar.com websaýtyna, şeýle-de Facebookda Azatlyk radiosu we WeContakty sosial ulgamynda Azat Habar sahypalarymyza tesbir ýazyň. Azathabar.com websaýtymyzda Türkmenistandan derwezan.net ýa-da garawum.info proxy saýtlary arkaly girip bolýar. Biz bilen telefon arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň asbadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeniňizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitdiler. Ondan soň siz öz meseleňizi mälim edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Gepleyer Azatlyk radiosu
habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanda bir aylap dowam edýän sagdynlyk aýynyň çägindäki köpçülikliň çäreler günde yerine getirilýär. Aşgabatda döwlet ýol başçylarynyň büdjet işgärleriniň okuwçylaryň köpçülik bolup gatnaşmagynda 7 aprelde geçirilen tigirli ýöriş döwlet mediasynda giňden mahabatlandyryldy. Bu maglumatlar esasında taýýarlanan video maglumatymyz Azatlyk radiosynyň dinleýijileriniň we okuwçylarynyň arasynda hem gyzyklanma döredipdir. Okuwçylarymyz azathabar.com web saytymyza ýollan tesbirlerinde öz pikir garaýyşlaryny hem paýlaşýarlar. Bizim bu pikirleri efirde bermegi makul bildik. Seni kardeşim Sehradan dinläli. Masxaraçylyk şu neçenli şeýle bolusuz zat görmedim. Demirady Karey ýene bizden izagarly. Bu tesirler okuyucularımızın Türkmenistan'da sport ayı başlanan atlı videomdan aşağına yadan pikirlerinin dine käwirleri. 6 aprelde Azatlyk radiosu Türkmenistan'da sagdynlyk ve bagtyarlyk ayının başlanandygy, bu çäre münasibetli ýörüşleriň dürli sport maşyklarynyň geçirilýänligi barada ýörüte video çap etdi. Videoda bu çäre ýurdun ýokary okuwjaýynyň studentleriniň, döwlet idare kärhanalarynyň işgärleriniň we çağlar bagyndaky çağlaryň gatnaşdyrylýandygyny görse bolýar. Sişen öňüne başlan sport aýy barada çap eden videomuz okuwçylarymyzyň arasynda uly gyzyklanma döredip, bu çäräniň geçirilmegine dürli garaýşdaky pikirler ýazyldy. Tesbirleriň aglawasynda döwlet işgärleriniň, çağlaryň we studentleriň bir meňdeş egin eşik giyip, köpçülikliň ýörüşleri we sport çärelerine gatnaşmagyny oňoýsuz garaýşlar beýan edilýär. Türkmen gyýdatly okuyjymyz beýle de bir zat bolarmy diýen sorag bilen öz pikirini beýan etse, Kamila bu adam halky bitirdi, tüketdi diýip bu hakda öz pikirini aýan edýär. Muradatly okuyjymyz bolsa munça da bir bolarmy? Ayıp diýip agdalyan temadan öz garaýşyny bildirýär. Agdalyan videonyň aşağına tesbir eden Mekan atly okuyjymyz sport maşyklaryny döwlet idare kärhanalarynyň işgärleriniň gatnaşdyrylmagyna ünsü çekip, taliplerden geçdirmelin inni işgärlere gatnaşdyryp başlapdyra. Munyň soňy nire giderkä diýen sorag berýär. Husein ady bilen tesbir eden beýle bir okuyjymyz bolsa, towa türkmenleriň inni edere işi ýok. Ýaşy uly aýal erkekler hem sport bilen meşgullanmagy mejbur edýär diýip belleýär. Züleyha ady bilen garaýşyny galdyran okuyjymyz bolsa, masxaraçylyk, sport egin eşigini giýmän maşyk edýän işgärler temmi berilýän ýaly bolup görünýär diýär. Tesbirleriň arasynda sporta üns berilmeň gowdugyny, emma munyň mejbur bolmaly däldigini ýazan okuyjylarymyz hem bar. Sabina ady bilen tesbir eden okuyjymyz özüniň aýtmak isleýän zatlarynyň eýem ýazylandygyny aýdyp, olary diňe şunu goşasym gelýär. Olaryň ählisi köçä dökülipdir. Bu islege bagly bolmaly. Hormatly prezidentimiz, halkymyza sport bilen meşgullanmagy endi getirmek isleýän bolsaňyz, has manyly gowy zatlar edip bilersiňiz diýip özünden öňkü pikirleriň üstüne ýetirýär. Senem ady bilen tesbir galdyran ýene bir okuyjymyz, men muňa diňe masxaraçylyk diýerin, başga-da hiç zat diýmerin. Işgärlere gynanýan, nefsim ağrýar. Halkyň sport bilen meşgullanmagyny isleýän bolsaň, sport zallaryny aç. İlat etlen wagty gidip sport bilen meşgullansyn diýip ýazýar. Ceyhun ady bilen tesbir galdyran okuyjymyz bolsa, türkmeniň awraýyny diňe türkmen açyrýar. Masxaraçylykdan başga zat däl, sagdynlyk we bagtyarlyk aý diýip atlandyrylýan çäre bilen baglanşykly öz närazylygyny beýan edýär. Okuyjylarymyzyň arasynda ýurtda hemme zadyň asudalygyna şükür etmelidigini ýazanlar hem bar. Kakajan ady bilen tesbir eden okuyjymyz ýaşasyn Türkmenistanym diýip öz garaýşyny beýan etse, Uraz täjatly okuyjymyz ýurdumyz hemişe bagtyar, bagtly diýip özleriniň sagdynlyk aý diýilýän çäreden hoşaldyklaryny bildirýärler. Ýeri gelende belläp geçsek, ýokardaky tesbirleriň ählisi okuyjylaryň öz şahsy pikir garaýşlary bolup, olar Azatlyk radiosynyň resmi pozisiýasyny aňlatmaýar. Kardeşim Sehranyň okuyjylarymyzyň tesbirlerine seni dinlediňiz. Türkmenistanda prezidentiň gatnaşmagyndaky tigirli ýörüşler däwe öwrülip barýar. Ýörüşe gatnaşýanlaryň arasynda belli bir meňzeşlik hem gözeýilýär. Umuman köpçüligiň ýörüşe gatnaşmagynyň şertleri nähili bu her bir gatnaşyjy üçin näçe durýar? Biz öz sowallarymyz bilen Türkmenistanly ýazyjy Amanmurat Bogaýewa ýüzlendik. Amanmurat ağa şu günler Aşgabatda geçirilýän tigirli ýörüşlere gatnaşýan adamlar tigirleri nireden alýarlar? Olar şu tigirleri satyn alýarmy ýa-da tigirler olara ulanmagy berilýärmi?
ol tigirler satın alınýar, şo tigir minýän adamlar tarapyndan ol tigirli ýörüşlere we sepet ýörüşlere gatnaşýan studentmi ýa idari işgärmi on tapawdy kemme satın alınýar özüm şo tigirlerin ählisi ýaşyl renkdäki tigirler we sepetler hemmesiniň de ýüzüne Türkmenistany yazılan. Amanradagy ýörüşe gatnaşmak üçin tigirin we beýleki etwaplaryň bahaty näçe? Tigirin bahasy 850 manat. Ýöne şoň diňe tigirin özde oňa girýän bir sport formasy bar, hem-de kelle giyilýän kaska bar. Ine velosiped üstünki 850 manat durýar. Şu yerde bellemezler sport formaları bular her işgärin işleyen pulduğuna uğrayarak renkte verilýär, onu öňürti şol taýlaýaly mesela moğullumlar kızıl renkte, döwlet edaralarynyň işgärleri köplenç göw renkte, aň bilim halak edaralarynyň ak renkte. Amanradagy şol tigirler nirelerden satyn alınýar? Nirelerde öndürilen tigirler Türkmenistanda satylýar ýa-da şol ýörüşlere gatnaşdyrylýar? Dudaglyklarynyň morin şo tigirin özünem fiillak gördük dinemedik ýöne şoň üçin nireden aýhy ýurtda öňürlenligi hakynda hiç ýyly maglumat ýok. Onu satýan edara sowda firmalarym bular lomoy satýarlar, aýdaly ol ýa-da beýle kowur okuwjanyň ýa-da medan aň bilim edarasyna gerekli tigirler, aň bilim edarasynyň ýa-da okuwjanyň garaşly ministerligi tarapyndan ýurdun senagatçylar we terekesçiler birleşigine girýän, sowda satyk bilen meşgullanýan firmalara zakar edilýär köpçülükden. Ýanky men gurrun edýän Türkmenistan diýen ýazgyly velosipedler memurları alıp bolýar. Meselem şäherde Olimpiya magazynynyň dukanynyň Ford kamşyldy dukanynyň alyp bolýar. Amanradagy şol tigirleri satyn almagyň yerleri ýörüýte görkezilýärmi ýa-da adamlar islen ýerinden satyn alyp bilýärmi? Ýörüşe gatnaşmak üçin. Yok, ýörüşe gatnaşýarlar ýörüýte ol satyn alınmaly. Sebäbi ol ýekel menen öňde de aýtdym, ol ýeköz wagtda velosiped satyn alyp bilen ok tigiri, ol üçin şol ministerlik derejesinde ýa-da wedmistwo derejesinde haýsy dara näçe velosiped gerek bolsa, şolar özleriniň düşünýän hususy şirket firmalar bilen şertnama baglaşýarlar. Tigirler velosipedler ol näçe ýüzläp müňläp getirilýär bir ministerlik, ondan beýleklere paýlanýar. Amanradagy tigirli ýörüş çäresine gatnaşmagyň tertibi nähili? Gatnaşyjylar näçe wagt öňünden barmaly bolýarlar? Çäre gatnaşýarlar bir iki bölünýär. Olaň birincisi çärede çykyş edýärler. Olar şo çärede çykyş etmek üçin çäräniň getirilmedinden telim munagol belki ýarym aýlap, belki bir aýlap turuluşyp geçýärler. İkinci topar bir çäräniň tomoşaçylary, olar şo çäräniň ähmiýetine görä çäre getiriljek ýere eltilýär. Meselem çäre döwlet başçysyny gatnaşyp bolsa, onu tomoşaçylar aryndan 3-4 sagat öňünden çäräniň geçişek ýerine eltilýär. Çäräň örüm aryndan 2 sagat çenes dowam edýär. Amanradagy çäre gatnaşýanlar ýany bilen iýjek çöregini ýa işek suwuny alyp bilýärlermi? Çäräniň tomoşaçylaryna juda kiçik gapda aýdaly 200-250 gram ýaly plastik suwaplaryny suwalmaga ruhsat edilýän gezekler bar. Şeýle hem çäre tomoşaçylaryň ýaşy bir sene barallary ýany bilen eplenýän kiçik oturguşlarda alyp barýarlar. Olar şol çäre başlanýança agyndan 3-4 sagatyň garaşmaly bolýanlyklar üçin şol oturguşda oturýarlar. Ýöne çäreň başlanýanlygyny eglan edilen näsene ol oturguşlar gözi iýilmez ýerlerde gizlenýär. Soňky döwürde Türkmenistanda tigir sportyna döwlet derejesinde ünsüň artmagy bilen ýurtda tigir sowdasynda we ilatyň tigir sportyna bolan gyzyklanmasynda haýsy-da bolsa bir üýtgeşiklik göze iýildimi? Tigirlerin velosipedlerini satın almagyny üýtgeşiklik bir sowdanyň özüniň
kazanan üstünlüğü sowdanın yeten derecesi paydık bolmaya sebebi okuzaylarım, idare kärhanalaram, beýlek gaýry idaralaram ýurtda geçirilen tigir marafonunu ýa-da tigir bilen baglanşykly beýlek sport bayramçylyklaryna gatnaşmak üçin hukman ol tigir satyn alaýmaly, o ýokardan berilýän görkezme. Ondan tigirin sowdasy ösdi diýip aýdarýarlar, sebebi ýekawara baryp dukanlardan tigir satyn alýarlar. Bar ýöne juda az aýdaly bir tigir satýan dukandan bir ayın dowamyna bir-iki tigir satyn alınsa şol sowdanyň oňdy hataby diýerler. Inni umuman velosiped tigir sürmek sporty köpçüliklerin häsiýeti eýe boldum diýänigde men hawa diýip aýdyp biljekler, sebebi paýtagtyň köçelerini velosiped sürmäge netlenen ýollar ýok. Ya bolmasa tigiri velosipedi prakata berýän firmalar ýene gaýrylar hem ýok. Şonuň üçin köçede tigirler adam görmek juda seýrek hem de gyzykly hadisa urlýa köçede tigir sürüp gören adam ýok. Bolmasa tigir bizine bir tagdyrlygyň göz başy bolman eýsem ol iň az gözedýän ardan aýoglu. Türkmenistanly ýazyjy Aman Murat Bogaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radiosyny siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Owganistanyň resmiýetleri Türkmenistandan Owganistanyň üstünden Täjikistana demir ýoluň çekilmegine taýýarlygyny görülýänligini habar berýärler. Şu ýylyň awgust aýynda döwüniň tutuljakdygy aýdylýan bu proýektiň regionyň transport gatnawyny östürjegine Owganistanyň ýolbaşçylary umyt baglaýarlar. Şol bir wagtda proýektiň marşrutynyň geçjek regionlarynda howpsuzlyk şertleri dartgynly bolmagynda galýar. Temany Owganistandaky habarçymyz Şamirdan Gulumradynyň maglumatlary bilen dowam etdirýäris. Türkmenistanyň Awganystan arkaly Täjikistana çekiljek polat ýolunyň gurulşygyna başlamak boýunça taýýarlygyň görülýändigini Awgan resmiýetleri habar berýär. Şonuň üçin Prezident Ganynyň Merkezi Aziýa ýurtlary boýunça ýürüýte wekili Muhammad Şakir Kargar 7 aprelde Akkene benderine sapar etdi. Demir ýol gurulşynyň işi başa barsa ondan Awganystanyň uly girdeji kazanjakdygyny Kargar aýtdy. Awgan önümlerinin daşary ýurda eksportynyň meşberiniň hem artjakdygyna ol umyt bildirdi. واردات صادرات افغانستان ما زیادتر سر از پروژه فوکس مایی است که ما صادرات بزرگ داشته باشیم نه تنها واردات از طریق Türkmenistan, Awganistan we Täjikistan demir ýol gurulşygyna şu ýylyň awgust aýynda başlamak gödeginde tutulýar. Onun açılış tabarasyna 3 ýurdun ýolbaşçylary bilen ençeme daşary ýurtly resmiýetleriň gatnaşjakdygyny Awgan resmiýetleri ma'lum edýär. Tot diýip atlandyrylýan bu demir ýol gurulşygynyň howpsuzlygyny üpçün etmek boýunça çäre görülendigini Awgan armiýasynyň baş ştabynyň başlygynyň ornmasary general Murad Alemrat belledi. Türkmenistan, Awganistan, Täjikistan demir ýol gurulşygynyň ähmiýeti Awganistan üçin ören uludur. Şo sebäpden Awgan armiýasy bu ugurda öňünden alada edip başlady. Bu proýektiň howpsuzlygy bilen bagly hawatirlenmäge esas ýok. Demir ýol gurulşykçylarynyň howpsuzlygynyň öpçün ediljekdigini biz taraplara inandyrýarys diýip General Murat aýdýar. این پروژه جزء از اولویت‌های کاری ما هست. در این زمینه کاری بیشتر صورت گرفته. اطمینان می‌دیم. Demirgazyk Awganistanda hem soňky döwürde howpsuzlyk şertleri yaramazlaşdy. Demirgazyk Awganistanyň merkezi Aziýa ýurtlary bilen serhetleşýän regionunda daşary ýurtly jeňçileriň hem yerleşendigini yerli resmiýetler öňe sürýär. Awgan polisiýasynyň Demirgazyk Awganistanda yerleşen Pamir adly bölüminiň başlygy General Babajanyň aýdyşyça demir ýol gurulşygynyň başlanjak ýerinde polisiýa gullukçylary yerleşdirilipdir. Demir ýol gurulşygynyň howpsuzlygynyň goragy boýunça Awgan serhetçi güýçleri hem kömek eder. Bu ugurda gaýsydyr bir kynçylyk ýok. Bu polat ýolunyň Awgan topragyndaky böleginiň uzunlygy 200 kilometr gurrak bolar. Tutuş demir ýol gurulşygynyň ugurunda harby postlary döretmegi we polisiýa gullukçylaryny yerleşdirmegi planlaşdyrýar diýip General Babajan nygtady. خط آهن داخل خاک افغانستان ساخته میشه پلیس در یه جابجا هستند کدام مشکلی وجود نداریم. Türkmenistan, Awganistan, Täjikistan demir ýol proýektiniň Awganistan bölüminiň gurulşygyna Aziýa Ösüş bankynyň kömek etjekdigi aýdylypdy. Ýöne Demirgazyk Awganistanda ýagdaýyň dartgynlaşmagy sebäpli bu bank öz kömegini togtatýandygyny elan etdi. Demirgazyk Awganistanyň Faryab welaýatynda da howpsuzlyk şertleri dartgynlygyna galýar.
demiryol gurulşygynyň Awgan topragynda düýbüniň tutulajak ýeri bolan Akkene menderiniň golaýynda hem jeňçileriň yerleşendigini Faryab welaýatynyň welaýat geňeşiniň öňkü başlygy deputat Seyit Abdulbaqy Haşimi aýdýar. Sarhad Türkmenistan Akkene'den tuting ta Balamurgapgacha hammasi sarhada toliblarni qo'liga. Gepleşigi taýinlap azatlygy ýetiren Şaýmerdan Gulmuradi. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen ýarym saatlyk habarlar gündeligimizi jemli ýary saatlara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.